Men radioda işe başlanımda 1998 yılda. Häzir 11 yıllap Pragada işlerim, ondan 15 yıllap Moskva bürosunda Türkmen gulluğunun habarçısı bolup işledim. Men medeniyetlerin ikisine de, cemiyetlerin ikisine de özüme gaty ýakyn diýip pikir edýärin. Şu sebäpli häzirki döwürde bolup geçen ýagdaýlar, men ýagdaýym da bu goşa duýgy, goşa agyr. Egerde men Türkmenistana ýa Orsiýada baryp bilsem, men birinji nowatda öz ýakynlarymy, öz garyndaşlarymy görürdim. Men olardan olaryň näme duýandygyny, näme barada pikir edýändigini, hem näme isleýändigini sorardım. Şeýle-de men olaryň erkin bolmagyny isleýän, men olaryň saýlamak hukugyny, pikir etmek hukugyny, hem ýaşamak hukugyny, şoňa eýe bolmagyny isleýän. Şu sebäpden biz bir näçe ýyl mundan öň Türkmenistan baradaky maglumatlary ors dilinde hem çap etmegi makul tapdyk. Biziň dinleýijilerimiz, okuwçylarymız olaryň düzümi ýaýbanlanýar. Men pikirimçe Türkmenistana bolan gyzyklanma, diňe Türkmenistanda ýaşaýan adamlar ýa Türkmenistan bilen işleşýän adamlar däl, umuman dünýä derejesinde Türkmenistan barada maglumat almak islegler ýaýbanlanýar. Adamlar mydamada maglumata hem hakykata teşne. Şonuň üçin bu zerurlyk hemişe-de güýjünde galýar. Şonuň üçin bu maglumatlary ýetirmegiň usuly o diýen möhüm däl. Tapawdy ýok. Goýul ses bolsun, tekst bolsun ýa-da surat bolsun. Emma maglumat ýetirmegiň görnüşleri, platformalary ýaýbanlandy. Täze mümkinçilikler döredi, hem bulam maglumat ýetirmek üçin gaty gowy üstünlük.